Hadar deňiziniň suwy bilen kenara getirilip taşlanan ölü düwlenler soňky hepdelerde Türkmenbaşy we Çeleken ýaly uly şäherleriň deňiz ýakalarynda we kiçirek ýylatly ýerlerde tapylýar. Bu ýagdaý barada Azatlyň Balkan welaýatyndaky çeşmeleri habar berýär. Çeleken Türkmenbaşy Gyzylsuw we Beýleki kenaryaky aýlawly ýerlerde Garabogazda we Gazak serkedine ýakyn kenarlarda şuňlar ýüzlerçe uly düwleniň we düwlen çağalarynyň jesetleri kenarlara akyp gelýär diýip ýerli çeşmeler 18-nji noýabrda habar berdiler. Ölü düwlenleriň ençemeti noýabryň başynda goňşy Gazakstanda hem tapylypdy. Bu ýurdun Owakyjylyk ministrliginiň Balykçylyk komitetiniň maglumatyna görä, Gazakstanyň Tupkaragan etrawynyň kenarynda adynan 112 düwleniň jesedi tapylypdyr. Türkmen kenarynyň ýyratly ýerlerinde şuňlar tapylan düwlen maslyklaryny gören ýaşaýjylar ala diýerler. Ýaşaýjylar häkimetlere ýüz tutanlarynda özleriniň diňlenmeýändigini we ölü düwlenleri ýygnamak hem suwuň deňizini barlamak ýaly çäreleriň göze ilmeýänligini aýdarlar. Bu ýyl ölü düwlenleriň köpdügi Balkanyň halkyny alada goýýar. Hökümetiň Daşky Gurşaw Deňiz Instituty we ýerli häkimlik deňiz düwlenlerini halas etmek ýa-da olary bejermek üçin analizleri almak işlerine howlukmaýar diýip ýerli balykçy gurrun berdi. Goňşy Gazakstanda Daşky Gurşaw goraýjylaryň deňiz kenaryndaky jesetler barada ýerli ýaşaýjylardan köp sanly habar bolan soň kenaryaky owalaryndan suw nuskalaryny alanlygy habar berilipdi. Haýwanlaryň ölüminiň sebäbi heniden belli däl ýöne Gazak hünärmenleri nuskalary ýygnap derňew geçirýärler. Türkmenistanda düwlenleriň ölümine degişli ýagdaý boýunça alınıp barlayan resmi çäreler belli däl. Döwlet habar serişdelerinde bu barada maglumat ýok. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaý barada Daşky Gurşawy goramak ministrliginden we Balkan welaýatynyň häkimliginden tesbir almak synanşygy netije bermedi. Emma Balkany çeşmeleriň azatlygy gurrun bermegine görä häkimetler düwlenleriň köpçülikliğin ölümünden habarly bolup, hususan da maslyklary ýygnamak işlerine ýaşaýjylary çekerler. Indi balykçylyk bilen mesul bolýan raýatlardan hususy katerlerinde her gün 15 tany düwlen jesetlerini tapyp, deňiz daşynda gury ýerde ýakmak talap edilýär. Ýöne düwlenleriň ýagyny alaýmaň, hoply hastalyk bolmagy mümkin diýip duýdurýarlar. Gaýyklarymyza benzin berjekdiklerini wada berdiler. Ýöne heniz benzin görmedik. Öz hasabymyza düwlenleriň jesetlerini deňizden çykarýarys, görüp gynanýarys diýip anonimlik şertinde gürleşen çeşme aýtdy we düwlen maslyklaryny tapyp ýakyp goýbermegi ýerli häkimetleriň tapşyrandyklaryny belledi. Balkanyň häkimet edaralaryna ýakyn bir çeşme diňe kenarda däl eýtem suwdaky düwlen maslyklaryny ýygnamak üçin işleriň geçirilýänligini, emma muny üçin balykçylaryň ulanýan kiçik katerleriniň gerek bolýanlygyny aýtdy. Harby deňiz flotundaky orta ululukdaky gämeler Hazaryň suwunyň azalandygy zerarly islen ýerden ýüzüp bilmeýärler. Balykçylaryň kömegi gerek bolýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Balkan welaýatynda ýerleşen Harby deňiz flotunyň ofiseri hem suw derejesiniň peselenligi sebäpli hatda kiçirek gämeleriň de diňe belli bir ýerlerden hereket edip bilýänligini aýtdy. Suw çekildi. Harby flotdaky iň kiçik katerleriň hem diňe kesitlenen deňiz ýolundan ýüzmäge mümkinçiligi bar. Aşağı ýere degse batýar we deňizden çykarmak görügi bolýar. Şol sebäpli düwlen maslyklaryny arasalamak işine harby deňizçiler çekilmediler diýip Harby deňizçi aýtdy. Bilermenler Hazar ýakasynyň ekologiýasynyň gitdigiçe yaramazlaşýandygyna ünsi çekip gelýärler. Türkmen ekologlary we ýaşaýjylar deňiz suwunyň kenarlardan onlarça metr çekilenligini aýdarlar. Düwlenleriň köpçülikliğin ölmegi bilen bagly ýagdaý soňky bir näçe ýyl beri Hazar ýaka döwletleriniň ählisinde gaýtalanyp durýar. Geçen ýyl oktyabr aýyndan başlap deňiz ýaka sebitlerinde ýüzlerçe ölü düwlen tapyldy. Türkmenistanyň deňiz kenarlarynda ölü tapylan düwlenleriň sany 200-den geçdi. Kenar ýakasynda ölü guşlar we balyklar hem tapyldy. Bu arada Azatlyň Balkanly çeşmeleri 2024-nji ýylyň noýabrynda habar beripdi. Gazakstanyň Owakyjylyk ministrligi 2024-nji ýylda düwlenleriň ölümine ýokary patogenli guş dümeginiň virusy immun ýetmezçiligi bilen baglanşykly neyrovirus infeksiýasy we deňiz düwünden tabii gazyň sızmagy ýaly sebäplerin getiren bolmagynyň mümkindigini aýdypdy. Gazakstanyň Hidrobiologiýa we Ekologiýa institutynyň hünärmenleri şol ölü tapylan düwlenleriň bir aýdan gowrak wagt mundan ozal ölenligini aýtdylar.
Alimler soňky bir asyryň dowamında hazır döwlenleriň sanynyň 90% azalandygyny aýdýarlar. 2008-nji ýylda Tebigaty goramak boýunça halkara birleşigi hazır döwlenini hop astyndaky haýwanlaryň sanyny girizdi. 2020-nji ýylda bu jandar Ortiýetiň we Gazakstanyň gyzyl kitaplaryna girdildi. Hazır ýaka döwletleriniň arasynda Türkmenistan meseleni resmi derejede açyk boyun almayan ýeketäk ýurt. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde döwlet tarapyndan maýyplara muht berilmeli zerur derman serişdeleriniň reseptlerini, dermannamalaryny almak mümkinçiligi barha kynlaşýar diýip, mümkinçiligi çäkli lebaplylaryň ençemesi aýdýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan maýyplar şäheriň saglyk öýlerindäki lukmanlaryň reseptleri ýazmakdan boyun gaçyrma bilen bagly wakalaryň göz görteli köpelendigini belleýärler. Men gan batysyny peteldiýän ýürek damar ulgamynda Trump emele gelmeginiň öňüne alýan dermanlaryň birnäçe görnüşini mugut ýa-da 50% ardan almak üçin resept ýazdyrmaly. Emma haçan bartamda maşgyla lukmanym blank ýok diýip ýazyp bermekden ýüzewrýär. Dip 2016-njy ýylda 7 infarkt geçirenden soň ikinji topor boýunça maýyplygy hasaba alynan lebaply ýaşaýjy aýtdy. Bu ýagdaýlar bilen ýüzüýiz bolýan maýyplar ýagdaýyň aýdan aýa yaramazlaşýandygyny belleýärler. Olar lukmanlaryň juda seýrek bolsa-da käte zerur bolan dermanlar üçin reseptleri ýazyp berýändigini, ýöne muňa garamazdan dermanlary muht ýa-da arzan bahadan satyn alyp bilmeýändiklerini nygtaýarlar. Sebäbi şäherdäki degişli hökümet dermanhanalarına baranynda bu dermanlaryň ähtiýaçda ýokdugyny aýdýarlar. Ýöne dermanhana işgärleri şol dermanyň düzümine meňdeş başga dermanlaryň bardygyny, olary öz hasabyna satyn alyp bolýandygyny belleýärler. Dip lewaply maýyplaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da maýyplar hökümet dermanhanalarynda tapdyrmaýan, özlerine resept esasında muht berilmeli dermanlary şäheriň hususy dermanhanalaryndan we gök bazaryndan islendik mukdarda satyn alyp bolýandygyny belleýärler. Bu nokotlarda dermanlaryň bahasy tas 2 gymmat bahalanýar. Netijede maýyplar döwlet tarapyndan özlerine mugut ýa-da ýeňillikli bahadan berilmeli dermanlary öz maddi teristleriniň hasabyna tas 2 gymmat bahadan satyn almaly bolýarlar. Dip lewaply ikinji topor maýyp aýtdy. Ol bu dermanlary satyn alyp bilýänlerden bilmeýänleriň sanynyň has köpdigini belläp, bu ýagdaýlaryň köp maýybyň saglyk ýagdaýyna yaramaz täsir edýändigini hem aýtdy. Lukmanlaryň resept ýazyp bermeýändigi hökümet dermanhanalarynda dermanlaryň tapdyrmaýandygy barada Sowet saglyk resmilerine, saglyk ministrligine ýüzlenip arş şikaýet edip hem ýadadyk. Menden başga da şikaýet eden maýyplaryň we olaryň hosarlarynyň sany juda köp. Ýöne hiç kimiň şikaýetleri dinlenmeýär. Dip lewaply maýyplaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada sebitiň degişli häkimetlerinden şol sanda saglyk bölümünden telefon arkaly tesbir almak boýunça eden iýdigiderli synanşyklary oňyn netije bermedi. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senaty Ministrliginiň resmi web sahypasynda maýyplar üçin derman serişdeleriniň muht ýa-da ýarym muht görnüşde berilýändigi baradaky maglumatlar görkezilmeýär. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti ýurtda maýyplar üçin aýratyn şertleriň döredilendигini wagtal tekrarlap gelýär. Ýurdun kanunçylygy maýyplaryň birnäçe ýeňillikler şol sanda döwlet kömek pullary, töleksiz hyzmatlar we derman serişdeleri bilen üpçün edilmegini gözüňünde tutýar. Muňa garamazdan maýyply bolan raýatlar özleri üçin gözüňünde tutulan ýeňillikleriň aglabasynyň iş ýüzünde galýandygyny, bar bolan ýeňillikler boýunça düzgünleriň ýyl saýyn daraldylýandygyny, kä halatlarda bolsa dogry işlemeýändigini, döwlet tarapyndan özlerine muht berilmeli dermanlar üçin reseptleriň berilmeýändigini ýyg-ýygdan habar berýärler. Türkmenistanyň häkimetleri we metbuat serişdeleri maýyplaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary barada açaçan gürrüň gozamaýarlar. Şeýle-de häkimetler maýyply bolan adamlaryň anyk sany baradaky statistikany ilat köpçüligi bilen iýdigiderli paýlaşmaýar. Ýöne 2015-nji ýylda pensiýa gaznasynyň hasabatlaryna salgylanylyp çap edilen maglumatda ýurtda maýyply bolan adamlaryň sany takminan 122 000 adam hökmünde görkezildi. Türkmenistan maýyplaryň hukuklary hakynda Birleşen Milletler Guramasynyň konvensiýasyna 2008-nji ýylda goşuldy.
Ukraina öz howa gorunysyny berkitmek üçin Fransiýadan 100 sany Rafale ýykdymly töwes uçuryny almak barada bu ýurt bilen 10 ýyllyk sertnama baglaşdy. Bu aralykda Kreml Ukrainadaky ursy toňlamak boýunça mümkin rezolýusiýany maslahatlaşmak üçin Amerika bilen täze samita ýol açylmagyna umyt baglaýandygyny aýtdy. Prezident Vladimir Zelenski 17 noýabrda Parisde özüniň Fransiýaly kärdesi Emmanuel Macron bilen duşup Rus goşunlarynyň ýurt boýunça howa hüjümlerini güýçlendirýän hemde gündogorda öňe ilerleýän pursadyna gabat bu lalasyga gol çekdi. Bu dünýäniň iň güýçli howa gorunys ulgamlarynyň biri bolar diýip iki hereketlendirjili töwes uçurlar boýunça sertnama baglasyndan soň Zelenski aýtdy. Elize Köşküniň beýanatynda aýdylmagyna görä, bu ulalasık diňe Rafale uçurlaryny däl, seýlede howa gorunys ulgamlaryny, bombalary we dronlary hem öz içine alyp, bu täze teristler Fransiýanyň häzirki harba ammarlarynyň hasabyna iýerilmez. Bu ulalasık şu aýyň başlarında Swediýa bilen Ukrainanyň arasynda maliýeleşdirme boýunça ulalasyň tat jemlenendigi baradaky habarlaryň iýdanyna gabat geldi. Bu sertnama Kiýewiň 150 tany Gripen kysymly 4-nji nesil töwes uçuryny satyn almagyna mümkinçilik berýär. Ukraina Ýewropadaky 2-nji jahan urşundan soňky döwürdäki iň uly we iň gany konfliktiň dowamında Russiýanyň howa artykmaçlygyny peteltmek üçin öz howa gorunys ulgamyny üstürmek ugrunda köp wagtdan bäri tagalla edip gelýär. Zelenskiň 18 noýabrda Ispaniýa tapar etmeginiň öňýany Parisde sertnama gol goýmagyna gabat Kreml prezident Vladimir Putin bilen Amerikanyň lideri Donald Trump'yň arasynda ikinji samity gurnamak baradaky umytlaryny ýene bir gezek mälim etdi. İki lider şu ýylyň awgust aýynda Alyaskada duşup, ursuň soňuna çykmaga görüntürilen durgunlaşan paraxçylyk kepleşiklerini petikden çykarmaga tynanşypdylar. Ýöne duşukda öňe gidişlik kazanylmady. Amerikanyň Russiýanyň energiýa ägirtlerine garşy giriden sanksiýalary Washington bilen Moskwanyň arasynda geçirilen bir näçe tapgyr sowsuz gepleşikleriň iýdanyndan yglan edildi. Bir pursat samitiň Budapestde geçirilmegine garaşylypdy. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio bilen Russiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň arasyndaky telefon söhbetleşiginden kän wagt geçmänkä Trump eger Kremliň lideri Ukrainadaky ursy soňlamak boýunça ulalasy gelmäge taýýar bolmasa, onda Putin bilen duşup wagtyny boşuna harçlamajakdygyny aýtdy. 17 noýabrda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Moskwada jurnalistlere beren beýanatynda zerur taýýarlyklar tamamlanandan soň samitiň geçirilmeginiň mümkindigini aýtdy. Ol soňky hepdeleriň dowamında şeýle mazmunly beýanatyny bir näçe gede gaýtalady. Bu şertlerin haçan emele geljegini häzir taýyk aýdyp bilmeris. Ýöne elbetde hemmämiz bu şertlerin giýişden ir amala asmagyna gyzyklanma bildirýäris diýip Peskov aýtdy. Munyň bilen daglylykda taýýarlyklar tamamlanandan soň we samiti geçirmek üçin şertler emele gelenden soň onuň geçirilmegine umyt baglaýarys diýip Peskov belledi. Günwatar medeniýetynyň ýazmagyna görä awgust aýynda Alyaskadaky Trump bilen Putiniň duşugundan bäri Russiýanyň pozisiýasynda kän bir ütgeçikler bolmady. 8 noýabrda Trump Russiýanyň töwesi toktatmak meýillerini entegem görmeýändigini aýtdy. Şol bir wagtda şertler emele gelen halatynda paraxçylyk samitini geçirmek üçin Budapestde ýykyn edýändigini aýtdy. 16 noýabrda Trump Kongres tarapyndan taýýarlanylýan we Russiýa bilen sowda edýän Islendik ýurda garşy gönükdirilip bilinjek täze sanksiýalara açykdygyny hem mälim etdi. Ol başga jikmejiklik getirmedi.